Aynansam, men onu işten taşlaştırmalı boldum. Ay bir düşüşmezlik boldy. Doğruyu aytsam, men ente oýugydyň beýle ýalňyşlyk goýberenini ananamok. Anyklamaly. Belki biri on karşısına bakayılçıda bir datlar kurulman olma mümkün. Eýem şoň ýaly bir aşağılara görünjek bolýar. Doğru aýdýaňyz Durdy Kadyrowy. Siziň çak edişiňiziň dogry bolaýmagy gaty mümkün zat. Men pikirimçe o ýigit arasda halal adamy meňziýär. Men on kakadyny gaty utanýan. Sag bolun, ýene görüşýänçek. Bolýar, sag bolun. Ecebe mi? Salam gyzym. Salam. Men Gerek ger kaka. Men sana düşünýän. Şu günler sen üçin hem ansat bolmanyny bilýän. Gerek ýok. Ho. Men sen şeýle düşüjediňe uwanýan gyzym. Senden ýekece zady haýyş edip bilermi? Aýdy ber kaka. Olmy tejribe saparyna uğraman kan. Men işleýän şereketimdäki hat işlerine şeýle de işleri köpçülüklerini tanıştırmak çarelerine kömek edeydim diyecek bolýan. Elbette kaka. Ulu heves bilen. Berekellah gyzym. Berekellah. Salamu aleyküm. Mümkün müdür Durdy Kadyrowy? Gel. Ine. Bu täzeden işlenip düzedilen hatawatlar, maglumatlar. Elbette muň üçin kän derdökmeli boldy. Düzetmek täzeden işläniň denen has kyn bolýar-da. Onda da işin adatdan daşary wajipligyny gödäňe tutup diýjäm günni de diýişdim. Ol öktü somak köp bilmiş. Bizim barimizi dünya göjera etdi de. Mene o gögöle çağa bölüm başlıklygyny ananmagyň entek juda ýerdigini syzdyrdım amla öli. Bitwa etmediňiz-de. Öyle bir şey. Düşünmedim. Näme üçin? Bu haýyllygy näme üçin gurnadyňyz? Mene hiç daha da düşünýän nälerini? Siz hemme dada, hemmedenim gowy düşünýäňiz. Ýöne bir zady ölen ýatdan çykarpdyňyz. Şammeýew. Şu hatawatyň asyl nuskasyny ölen ýok etmegi unutupdyňyz. Türkmene haram ýokmaz.
Sen bu dana mukaddes sözleri bilmeyeni mekleyen. Sen özüňe, käriňe, iýen duýduňa dönüklük etdiň. Beýgüne ýigidi garaladyň. Biziň hemmemizi iyili göçera etdiň. Gülmüşýärdin. Durdu Kadirç. Ha, Salam aleyküm. hayır salam. İyi günden iyi icazımı iyi verdim. Aa. Bir düşünüşmezlik olup dur. Assalamu alaikum. Salam. Önkü yerine vardı, arka inişte. Resmi kağıtlarını derrev döderler. Üstünlük ardığı ödeyen. Sağ olun Durdu Kadirç. Tahir. Tahir. Ha Ceppar. Uluvaslıklara birden tükönüktür. Salam olsun. Ha Ceppar. Dostum, senlik bir iş çıktı. Sen kıyıcık başlamadın gerek. Men bir kısa bir iş bilen gidip baryan. Tahir tapın. Tahir yukarı oku mektebinde olacak dedi. Şahjanov'un idarasından adam ölmeyi. Ormatarlan ikilem iş safarında olan son koy onu Tahir kabul edeydin. Oraya mı? Volya Durdu Kadirç. Salam. Salam. Men siz dinleyen. Men Durdy Kadirçiň ýany. Men Şahjanowy berdim. Ben ondan habarly. Siz azajyk garaşaýyn. Oturuverin. Söýgüden yaraly ýüregiňi ýene de paralatdyňmy? Yok dostum, men bir küçücük ödüm maydaca taklamasıp taptım. Häzir başla. Dinleýän? Alo, men Jeren. Size berde bir garaş otur. Durdy Kadirç ýerine bolup bilmän soň şol adam men siziň kabul etmeňizi haýyş etdi. Düşündüm Jeren. Ol adam meň otom ugruday. Ýene bir baryan. Ceppar. Men häzir özüne iş ýerimde bolmaly. Min maşyna. Ýogla kimiz düşünşäýär. Öyle. Gel. Bolya. Size birazrak berde garaşyň dediler. Ýerim.